Şol ýylda Şahruh öýlendi. Onuň aýaly 1984-nji ýylda bir oturşmada tanışan Gauri Chipperdir. Şol wagt Han 19, Gauri 14 ýaşyndadyr we bu ilkinji wagtda dören töýgüdür. Aktyoryň ýatlamalaryna görä, ol Gauri şeýle bir aşyk bolupdyr welin, onu her gadykdan gabanypdyr we hatda oňa özünden beýleki ýigitler bilen gürleşmegi hem gadagan edipdir. Azatlygy töýýän Gauri beýle gadaganlyklary çydap bilmän, onuň bilen arany üzme kararyna gelipdir we wagtlaýyn başga bir şähere gidipdir. Muny eşiden Şahruh onuň izinden baryp ýaraşmagy we bile durmuş gurmagy teklip edipdir. Gyýyd razylyk berenne garamazdan en atalary bu meselede başga pikirdiler.